Salam hormatly dostlar, mehran vatandaşlar. Men bu videoda Windows kompýuterlerde görgen düğmelerin peýdalanyşy hakynda aýdyp bermekçi. Bu biziň köpüýimiz üçin ören peýdal bolar. Olar peýdalam size kompýuterde hafta salp we netijeli işlemäge uly goşar. Ondan näme? Gelin girişelim. Görnüş nomer 1. Şol bir wagtda basylan alt goşmak tab knopkalary bize açyk programmalaryň penjerelerini çalşmaga ygtyar berýär. Eger şol bir wagtda birinji penjereden üçüncü ýa dördünji penjere geçjek bolsaňyz, alt knopkasyny basyp taklap, tab knopkasyny basyp aýryp ondan oňa geçip bilersiňiz. Görnüş nomer 2. Eger klawiaturanyň dilini çalşak bolsaňyz, Windows goşmak probel ýa-da alt goşmak şrift knopkalaryny bilen çalşyp bilersiňiz. Görnüş nomer 3. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak el düğmeleri bize kompýuter gurmana we kod girdilýän ilkinji penjere geçmeni ygtyar berýär. Görnüş nomer 4. Bir wagtda basylan Windows goşmak harp E moý kompýuter adly faýllaryň durýan ýerine geçmeni ygtyar berýär. Görnüş nomer 5. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak X düğmeleri kompýuteriň zerur bolan funksiýonlarynyň sanawyny açýar. Görnüş nomer 6. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak 1-den 9-njy sanly meseleler panelindäki, ýagny panel dadaç penjeresindäki programmalary açýar. Görnüş nomer 7. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak harp D biziň ekranymyzdaky hemme açylan penjereleri şol bir wagtda ýygnaýar. Görnüş nomer 8. Gözlew menüsini açyp we şol bir wagtda basylan kontrol goşmak çepe sağa we ýokary aşağı basylan görkezji düğmeleri şol penjereniň gapdyrlygyna we ýokarlygyna durumyny ýetgetmäge mümkinçilik berýär. Görnüş nomer 9. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak nokat ýa-da nokatlatyr düğmeleri dürli çatlerde smiley toplumy açýar. Meselem YouTube'da. Görnüş nomer 10. Windows goşmak sağa, çepe, ýokary we aşağı düğmeleri açyk penjereleri ekranyň sağ, çep, ýarpy tarapyna geçirýär ýa-da kiçeltýär we ýygnaýar. Görnüş nomer 11. Windows goşmak harp G kompýuter oýunlaryny ýazdyrýan penjereni açýar. Görnüş nomer 12. Windows goşmak harp I gönden göne kompýuteriň nastroýkasyny açýar. Görnüş nomer 13. Windows goşmak A kompýuteriň sağ ýüzünde ýerleşen duýduruşlar penjeresini açýar. Görnüş nomer 14. Şol bir wagtda basylan Windows goşmak we ekrany screenshot edýär we kesip ýetgetmäge mümkinçilik berýär.
Görnüş numara 15. Klaviaturamızda yerleşen print screen knopkanı üstünden ekranı screenshot edipbileriz. Onu soň özümüze Paint prilojeniyasynda ýa-da Word prilojeniyasynda saklanyp edipbileriz. Görnüş numara 16. Bir wagtda basylan Windows we goşmak aýyrmak düýmeleri ekranymyzy ýakynlatmaga mümkinçilik berýär. Görnüş numara 17. Bir wagtda basylan Windows Ctrl we harf O ekran klawiaturasyny açýar. Görnüş numara 18. Bir wagtda basylan Alt, Shift we Print Screen knopkalary ekrany gara görnüşine geçirýär. Bu bolsa giýje işlemene has oňaýly bolýar. Görnüş numara 19. Windows goşmak ýer komanda penjeremizi açýar. Bu kılgın klavişler bir de kompüterden işleşenizde asla yenilik ve ustadlık görüyor. Şunun için dostlar şu görkezilip kesilen klavişlere enne edelim. Anha şunun bilen şu videonu tamamlayan size işte okulda durmuşda ekli taraflayın. Sinlik ardu videonu. İnniki videolarımıza görüşensek hoş sağ olun.